Owa hanım tilla siziň doganuňyz ýaly Iban Utula bize birinji gerek gelip duranak. Bize günaşydan hünne Iban Utula öyle. Bize ne Iban Utula var ya ýörit ajan kameramyz öyle sakla. Belerkin, men erkin ýeşiň. Olar düýünün çuňur adamlar diýerler bilen başgaça garaşylýar da. Eçäňiz keme birinji. Dot, ola sagdyn. Senem çepden. Ikine sikim doganus ki, goran. Vay! Bular bir hili durmuşunda kinol, gödöne trip yaşamılmamak mal, buna nimeynne. Berde baniyamı yerleşe, bu tayda tuvaletimi yerleşe. Umuman biz değerlere değerlip karamdak, özümüz yarsak hükmüne seyredeceğiz. Fu, itin içinde at. Ol yarım saatta özüne gelmedin ne? Yatca şeydi. Doğru. Yarın onda bizde değerler biçilyan komudu orkudayın. O yarın. Private. Terkeş. Bu leylikler ulan zavalcak. Ağrıyanı ama. Öl Terkeş senki ölüm. Ağır gözler yenin ama. Yoba. Terkeş ölüm. Terkeş bıçaklan. Terkeş öye varkayt. Türkiş mağazanı bu Türkiş teki yaşa isteyalo. Doğanın skeyin men çilim çekmen. Näme çekmen doğanın skeyin. Qadagan edýän zatma ama ýejiň skeyin. Sen men renkimin garalygyna seretme doğanın skeyin ýa-ni bize men arusa dezen bajiň skeyin sen. Sen adrak gulu bärs badisa çilim bolanmak bolanak. Doğanın skeyin näçe bolanmak bolanak ýejiň skeyin. Size oýady maňa bolanakmy doğanın skeyin dur düşünjeli. Belleriş. Türkiş futbol çemberliğinin adyny gönar atlaşygyny gidip ýyrka topuň paslarına diýerler. Futbol stadion taşlak etmä mejbur boldy. Wagtyň doganyňky harambady. Bir pas üçin ýetirip geçýärdiňmi? Ýetir agzyna diýýän. Oýna berdi doganyňky.